Edebiýat söýmek, edepli bolmak diýen manyny aňladýar-da bir. Allajan görjekligiňiz gowy bolsun. Atabally aga häzir şol öz döredijiligi bilen tanyşdyrmak üçin ýörite geldi. Saglyk bolsa surata häzir düşmekçi. Kabul bolsun sadakalaryňyz. Bismillahirrahmanirrahim. Her kimiň agasy bar, inisi bar, dogany bar, gaýyny bar, obadaşy, ildeşi bar. Şu gün Täçommat janyň öýünde otyrys. Gerçek agamyz ýatan ýeri ýagty bolan Ilmyrat kakamyzyň. Şuňa meňzesinler. Yzyndakylar ata kakam paýry ýogam bolsa, ataly ýaly bolup, inerligine hemmesini öýerdi. Ýetimligini bildirmediler Aman kaka hemmäňiziň ömrüňiz uzak bolsun. Şu Illi kakamyň edeni ýaly bir-biriňizi edip gollasaňyz, şoňky ýaly bolup käýäp bilseňiz, şoňky ýaly bolup kömek edip, şoňky ýaly bir-biriňizi çekmeli ýerine çekip bilseňiz juda gowy bor. Şu gün Täçmuhammadyň öýüne ýörite içimi döküp birazjyk ýeňlemäne geldim. Goşgy aýdyp berjek. Alla ýakyn sözleri aýdyp berjek, hakykaty aýdyp berjek, rowaýata meňzeş ýöne hakykat çyn zatlary, şol aýdylýan adamlaryň atlary şu dünýede şu wagt diri adamlar zat bolup mysal getirip aýdyp berjek. Adam ogly synagda sen, otur oýlan pikir eýle, Bäş günlükde ýaşap ýörsüň ýaşan günüňe şükür eýle. Bir bendäniň aýagy ýok, nädip boldy pikir eýle, Seň aýaklaň ýerinde bar, ýöredenine şükür eýle. Ýene biriniň gollary ýok. Niçik boldy pikir eýle, seň gollaryň ýerinde bar, barlygyna şükür eýle. Köp ýigitler öýsüz galdy. Wah kimden boldy pikir eýle, seniň bu gün öz öýüň bar, Gadyrlana şükür eýle. Ýene birini iýdip ýörler. Gözleri kör pikir eýle. Ýalançyny görüp ýörsüň. Görkezenine şükür eýle. Allam saňa yrsgal berdi. Näme etmeli pikir eýle. Çeýnegeniň özüňkimi? Ýok. Ýuwudanyňa şükür eýle. Haram işden daşda duruň. Soňuny gözle pikir eýle. Şu dünýede duşmanyň ýok. Ýoklugy üçin şükür eýle. Ata bally synaň sagat. Iman hakda pikir eýle. Aýyň günüň aýlanyp dur. Eziz Alla zikir eýle. Ana, şundan sapak alyň. Täçomatjan yrsgyň zyýada bolsun. Bardyr berýändiň. Beriber. Hudaý ber diýip berýändir. Özüňem iý. Aý alybersin. Atabally aga aý okap beren goşgulaň goşgulaň men köp iş bolaňda eşdýän. Janyň sag bolsun görjeň gowy bolsun. Sen bara şu aýdýan zatlaňdan tolgunýaň. Birneme neme etýäň. Ýöne gowy goşgular goşanyň üçin şu zatlary halkyň arasyna ýaýyp beýik Hezreti Magtymgulyň goşgulary ýaly ajaýyp goşgularyň bar, men oturan-turan ýerimde diňleýän. Muň şu şu goşgular ýagny Ataň aýdyşy ýaly janyňa ýaraýan goşgular. Bir ýaşyň bir çene baranda adamy gaty bir gowulyga çagyrýan goşgulary bar. Öz obamyzda bolsun, başga ýerde bolsun, özüm nirde goşgy okalýan bolsa, Şol ýaly edebiýat bilen gyzyklanýan bolsa ýa-da Mardaky uly mekdep nämä okalga bardyk Atabally ikimiz aňyrky muzeýe aýlandyk ýaňy birküç günlükde. Aýlanyp şo taýda adamlar üçin edilen zatlar, şol beýik desgalar, oň içindäki göräýmeli zatlar, öwrenäýmeli zatlar. Indi ýaşulularyň otagy bar ýörite şol okalgada ýörite ýaşulularyň otagy bar. Ýaplanyp ýassygy gerekmi saňa, düşekçe gerekmi? Haly düşekli. Hemme zatlar bar, hemme zatlar üpjün edilen. Ana şo taýrak baryp, men özüm bara şu bir özüm goşgy goşamok, goşgy ne ýazyp bilemok göni ýöne şu goşgy diýseler men nirde bolsa tapawudy ýok şoň hyrydary. Men şol şol adamlara uly hormat goýýan. Ine şu Bäş-alty ýyldan bäri Nohura-da gidýän. Nohur. Şo Nohura şol nähili kynlygam bolsa şul ýaly dert-belalar bilen bizi goýbermejek boldular. Nohura sowlan ýerimizde asmandan geçip. Şonda-da biz bara şol ýalbaryp-ýakaryp, aňryk ýalbaryp, bärik ýalbaryp şoňa gitdik. Magtymguly şygryýet gününe gidýäs. Şol ýylda. Ynha bu taýda Marda Seýitli aga diýip bir gaty bir alym adam bardy, o paýyr dünýeden gaýtdy. Olam ýylyň ýylyna şo Magtymgulynyň şygryýet gününi geçirýärdi. Täçmyrat diýeniň owazyny ýöne şäherde-de oturmy? Seýitli Söýün. Seýitli Söýün. Hany ýa bolmasa bir wagtdan Kössek aga diýýär. Kössek aga-da ýylyň ýylyna şo Magtymguly hezreti Magtymgula sadaka berip şygryýet gününi geçirýär. Indi şu taýda-da bar şu Ataballa ýaly ad nemeler ussatlar şu taýda ýygnanyp Ýöne her kim şu aldygyna goşgy okýar. Şu Magtymgulyň hatyrasyny saklamak. Şu beýik Magtymgulyň, hezreti Magtymgulyň hatyrasyny saklap, indiki nesillere näderejede geçirmelidigi hakynda adamlar maslahat edýär. Biz şul ýaly parahatçylykda, şuny ýaly rahatlykda, şuny ýaly bolçulykda ýaşan döwrümizde ol adamlaryň hiç wagt bizden emesi ýitmeli däl. Ol asyrdan asyrlara, müňýyllyklara ýetmeli. Oňa ýetmek üçinem biziň özümiz şol goldamaly. Ine biz biziň döwrümiz edil häzirki döwürde bize degişli şol. Biziň ýaşymyz bir çene baranyna garamazdan şu Magtymgulyň şygryýet güni geçirilýän ýer nire bolsun, Nohur bolsun, Murgap bolsun, Mary bolsun, nirde Magtymguly şygryýeti, hezreti Magtymguly şygryýeti geçirilýän bolsa biz şo taýy gidýäs. Ýogsam men goşgym nemesi bil okap bilemok, ýazyp Ýazýandyr Esen bilemok. aga. Ýöne okap bilýärin. Ýazýandyr diýen, ýazyp otyr. Hä ýazsyn. Ana şol şu zatlardan çen tutamyzda biziň bara geçmişimize, Magtymguly ýaly, hezreti Magtymguly ýaly beýiklerimize sarpa goýmany başarmaly. Biz mana şol köşk-bagalarda bäş-alty ýyldan bäri barýan gün şul ýaly gaty köp neme-de, saçak ýazylan-da. Onsoň ýazylan gün şu Eý, kyn-a, ýaňy tolgunýa-da, menem tolgunýan. Menem tolgunýan oglanlar-da şu Esen aga gelipdir, mikrofony şoňa bereli diýip geldi-de, ýüpüni süýräp. A geldi on, indi hiç gepläbilmesin näden, ýaňky nemäň bolşy ýaly-da. Onsoň ýöne bir aýdan zadym bar şo taýda. Şu diýdim, şuny ýaly zatlary edip bilýän adam diýdim. Şu, şoň eliniň aýasynda bir elinde Magtymguly bardyr diýdim. Bir elinde-de Hezreti Muhammet pygamber bardyr diýdim. Bir aýasynda Muhammet pygamber, bir aýasynda-da Magtymguly, ýüreginiň üstünde diýdim, Alla bardyr diýdim. Şu zatlary edip bilýän adam diýdim. Şu Hezreti Magtymgula goýulýan bu sarpany mümkin däl diýdim. Ýöne şu adamlaryň, şu beýik adamlaryň Edip bilýän zady şo beýdip bir ýaňky ýaly neme edip otyryn-da, tolgunýan-da, şeýle tolgunýan. Goşgy oka diýýärler. Men goşgyny indi sapar okaryn diýýänler. Sebäbi ýylda gidýän men şu ulagly, ulagym zadym ýok bolsa-da oňa-muňa haýyş edip gidýän şoňa. Nohur bolsun, Murgap bolsun, Köse aga diýýärler, gaty bir tanymal adam. Alla, Alla ömri uzak bolsun. Magtymguly muzeýini döredip, şo taýda bi Ümür aga diýýär. Ümür aga-da gaýtdy. Umuman, Magtymguly barada, beýik adamlar hakyndaky edilýän aladalara biz goşant goşmaly. Biz ýöne gezip ýörmeli däl. Biz, bizem şu şu ýalançyň myhmany. Indi şol Oraz Ýagmyryň ýazan bir kitaby bar-da, şol Magtymguly barada. Men ol kitabyň başynda aýdýar ol, Men Magtymgulyny ýazmasam, men Magtymgula edýän hormatymy ile aýan etmesem bilýän zadymy diýýär. Men onda diýýär, şu ýalançydan ýala Ýalňyz gitdigim hasap edýän diýýär. Men şonuň üçin şu kitaby ýazýan diýip ýazypdyr-da. Şonda aýdýar, şu Buhara barýarka, Buhara barýarka diýýär, şu Soltan Sanjaryň işiginde diýýär, oturyp aýat okapdyr diýýär. Ol bolaýjak zat ol. Ol adamlar sowulman geçibilmeýär. Hoja Ýusup baba baryp diýýär, şoň baş ujunda oturyp aýat okapdyr diýýär. Men aýdýan, şo taýyk baramda aýdýan, Magtymgulam gelipdir-ä şu taýyk diýende. Hoja Ýusup baba-da, ýene Soltan Sanjara-da şo tak baramda şoň aýak yzy nirdekä diýip şony gözleýärler. Sebäbi ol beýik adamlar Şibli baba, Şibli baba hakynda zatda-da bar ýatlamasynda-da goşgusynda. Şu Magtymguly goşgusynda Şibli ýaly daglary ýandyrdygymy bilmedim diýip bir goşgulary bar-da Magtymgulyň. Ýöne Magtymgulyň goşgularyny okamak Muň täretli okasaňam arassa bolmaly-da. Arassa bolmaly. Şu arassaçylykdan şu Magtymguly, hezreti Magtymgulyýa goýulýan sarpany beýgeltmek, öz duşumyzdan ýene asyrlara geçirmek, şu zatlarda birneme aladalanmalymyka diýýän. Gulak goýuň eziz doganlar, Kyl täretiň päklen namaz okalyň, Sözden many alyň daýy ýegenler, Tabyt atdan ozal namaz okalyň. Ahyret jaýyňda soragçy geler, Belki täret suwuň şaýadyň bolar. Sen yhlas kyl Taňryň rehimi geler gorkuň dowzah otda namaz okalyň. Uly kiçi gabra tarap ýörmeli Allanyň gaşyna hemme barmaly Gaç gybatdan erte jogap bermeli Suhaneke diýip namaz okalyň. Atabally sen hem azyrak sözle Haram tagamdan gaç halal gözle Diňlenmejek ýerde diliňni gizle Eý musulman doganlar namaz okalyň. Adamlar, şu namaz okalyň diýeniniň manysy bar. Men okajak namazy. Näme peýdasy bar? Indi muň geliň aýdalyň namazyň peýdasy dahody näme? Bu dünýä peýdasy ýokdur. Bu dünýäde köp ýerde bar düşünen adamlara. Pylan adam namazhon adam. Ýalan sözlejek däldir. Pylana ýaşuly adam namaz orazaly. Şuny diňläliň diýen o sylaglaram bar. Don geýdirýär, sakgal goýberdýär, pygambere meňzedýär. Birinji seni jaýlap gaýtdylar-a o dünýäde. Öwülýä baryp. Göregçiler çykan badyna ertir namazyny okap gezen adamlara namazyň özi täret gylan nemeleri ylgap öňünden çykyp barma şol meýit ozalam saňňyldap otyr Müňkür Nekiriň soragyndan gorkup biz şoňa şaýat şol ýagşy adamdy diýip ertir namazyny okap gezen adama şaýat boljakdyr diýýärdi. Namazlaň hersi bir zada şaýat boljak diýip. Öýle namazyny okap gelen adama garaňky gabry çyra boljak, çyra ýanjakdyr diýýär, ýagtyljakdyr, giňejekdir diýýär. Ikindi namazyny okap gelen adama umyt berjekdir diýýär, umyt. Allatagalla huzuryna barmana umyt berjekdir diýýär, şaýady boljakdyr. Agşam namazyny bitirip gelen adam näme boljakdyr? Mizan terezidir diýýär agşam namazy. Mizan terezide. Hökmany ýagdaýda Allanyň emri bilen, Onuň jomartlygy bilen, Onuň sahylygy bilen seň sogaplaryňy günäňden artyk etjekdir diýýär, terezide, mizan terezide. Ýassy namazy we witr wajyby bitirip gelen adam näme peýda tapjakdyr diýip. We ol soraga jogap biljek däldir diýýär. Söýgüli Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşüp, geçip gitjekdir diýýär, gyl-syrady biljek däldir diýýär. Ana namazyň peýdasy. Eziz Allam şükür saňa. Synag dünýä geler bolduk. Pany içre azaşany dogry ýola çeker bolduk. Allam daş et wagşylardan, Sözi manysyz bagşylardan, Dost tutunyp ýagşylardan Şirin sözler döker bolduk. Hak entetme bäş günlükde, Ak iman ber ol çynlykda, Täret kylyp mis günlükde Namazlyga çöker bolduk. Atabally karzyň bardyr, Gabyr kime giň kime dardyr, Namaz okaň Allahýardyr, Daňdan azan şeker bolduk. Namaz okaň oglanlar. Geçiljegi bar geçilmejegi bar parzlaram köpdür. Buýrulan zatlaram köpdür ýöne sowula görüň oraza bilen namazdan zatdan sowuljak bola görüň. Ede görüň. Täretem bahana etmäň araňyzam bahana etmäň bilemogam bahana etmäňde ediberiň. Ol hiç hili namaz diýilýän zat ölçegsiz zatdyr. Täretsiz okasaňam teýim bilenem aljakdyr. Işiň ýok bolsa, oturyp okasaňam aljakdyr. Oturmana kuwwatyň bolmasa, ýatyp okasaňam aljakdyr. Oňa kuwwatyň bolmasa, netiň bilen bolsa-da kabul etjekdir. Şoňa ýaramaýan bolsaň, onsoň sen neneň adam boljak? Şoňa ýöne netdir etmeli-dä. Ýöne ileriň bak bir netdir et. Etjek boluň. Dünýeler her hili, dünýeler hiçler keýtige diýen ýaly bu bolup ýören zatlar bir-birini iýjek bolup durulan zamanynda namaz orazamyz, sadakalarymyz täç täç bolmadyk ýaly sadakalarymyzy gorajakdyr. Bir-birimiziň saglygymyzy, bir-birimiziň salamymyzy saklajakdyr. Yrsgalymyzy, döwletimizi, yrsgalymyzy berjekdir. Giňlik berjekdir, kuwwat berjekdir. Bolmasa adamlar iýjeg-ä bir-birini. Şükür edeliň adamlar. Esen aga hany sen ýaňky aýtjak diýen zadyňy aýt ber neme nämeden o. Men wara özüm goşgy goşy bilemok ýöne Atabally ýaly goşgyň goşgyň ussatlary bilen tirkeşmäni Ömür aga ýaly ýa-da beýleki şahyr ýazyjylar bilen şol nirede Magtymgulyň goşgusy okalsa şo taýlarda Magtymguly güni geçirilse men şo taýlara gidýän. Bar zady bäri küýsüp. Şo taýyk baramdan soň kä halatlarda bir goşgam goşaýsaňyz, goşgam okaýsaňyz diýýärler, men goşgy ýazyp bilemok. Onsoň men şonda Berdinazar Hudaýnazarowyň bir bir sanjak goşgusyny ýazyp gidýän ýanyma, bir eplimleri ýyrtylyp giden bineme. Ýyrtylsyn aýdyber. Ýyrtyk bilen işimiz ýok. Goşgy oka. Men düýşümde Magtymgula sataşyp, Gürleşip otyryn bir tanşym ýaly. Men-ä huzurynda tagzym edýärin, Olam maňa berýär şeýle sowaly. Sylanyňyz üçin minnet. Okaber. Howlukma. Sylanyňyz üçin Hatyram ba bolsa juda minnetdar. Sylanyňyz üçin salamat boluň. Emmaki direlip baraýsak birden, oglum hernä gysga bolmaz-a diliň. Ol şeý diýip bir mylaýym ýylgyrdy. Men bolsa ýuwdundym hemem derledim. Dilim gysga bolmaz diýip şahyra jogap berjek boldum, ýöne bermedim. Men bilmedim ýalňyşdymmy ýa-da ýok, ýöne ökünmedim eden zadyma, durup biljek bolsaň sözüň yzynda wada bermek gerek beýle ägirde. Ýogsam Alla bilsin direlip birden Aşgabatda peýda bolsa Eýeman, Nätjek ony ykrar etme etmän dursalar mümkin tanap ýa-da mümkin tanaman. A ýok, tanab-a biz ony tanarys. Özüni diňläp ýa-da goşgusyny okap, ýöne şindiki deý gadyr goýmagy eger direläýse başararmyka? Ine şuňa az bolansoň ynamym, Jogapsyz galdyrdym onuň sowalyn. Bilmedim bu günämmi ýa sogabym. Walla, walla ýogsam orta goýup namysy, dilim gysga bolmaz diýjekdim näler, nätjek, belentlere belet diýäýmek agyr düşýär aramyzda barkalar diýýär. Şu şu beýiklere hormat goýmak, şu edep bilen Halkyň arasynda kitap ýazyp beren şahyrlar, ýazyjylar bilen tirkeşmek, şolar şolaň ündewleri bilen ýaşamak olam özboluşly bir lezzetli zat. Şol şoň üçinem bir gapdalym şol okalga, bir gapdalym muzeý diýen ýaly şu aýlanyp şo zatlardan näme-de bolsa bir Şol gidip bir ýyl gallamy alyp gelýän-de, ruhubelentligi alyp gelýän. Sebäbi şo taýdaky ýygnanýan indi şul şul ýaly adamlaryň ýüzlerçe, müňlerçe adamlar Owgandanam gelýär Nohura, Eýrandanam gelýärler. Onuň Magtymgulyň gününe diýip. Magtymgulyň gününe diýip. Ana şo taýda köp adamlar bilen ömür görmedik adamlarymyz bilen duşuşýas, olar bilen salamlaşýas, didarlaşýas. Ana bizem şol bir ýyllyk gallamyzy alyp gelýäs diýen ýaly bir ruhubelentligi şo taýdan alyp gaýdýan. Şeýdibem ynha şu Ataballa bilenem tirkeşip şu şu myhmançylykda Ataballaga ýene bir goşgy okap beräý. Bar içerine. Öz goşgymdan birini okaýyn onsoň Magtymgulydanam arasynda aýdyp beräýerin. Bor, bor. Söz oragyn oran ussat Pyragy, Şahyryň ýoluny tutmak gerekdir. Her kim öz döwründe garany agy, Hakykat ýerinde ýazmak gerekdir. Aýdypdyr köneler ene bolar gap, Perzent ata çekse şonda bolar sap, Bu nakyl irden bar ýene bolar däp, Söz aslyna ýagşy ýetmek gerekdir. Köp ýigitler söýer zenan görküni, Guwanmaň görküne saýlaň berkini, Pul bilen ölçäýmäň zenan durkuny, Päk zenan hormatyny bilmek gerekdir. Akyl sözler alyň sözlän aryfdan, Söýgüni öwreniň aşyk garypdan, Özüňi daş sakla her bir göripden, Kim seň dostuň başda bilmek gerekdir. Ata bally gutar sözüňe çak boldy, Bäş günlük ýalançy diliňe geldi, Dünýäniň halkynyň ýarpysy bildi, Wah galan ýarpymyzam bilmek gerekdir diýip. Magtymguly şanyň, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Göwnüm aýdar, dostlar, eýläýin beýan, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana, Dünýä üçin şerigatny taşlaban, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Mollalar ylmyna etmedi amal, Şerigat işini eýläýmäň jedel, Wah, pälimiz bozulyp, köpeldi kesel, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Müftüler mal alyp, rawaýat berer, Nähak puluny alar, hakny köýdürer, Päller bozulyp, pisat köpeler, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Hojaýynlar işgärinden pul alar, Bu taýda neme diýýär, reýsler, paslyklardan diýýär, ony men gönüläp düşündiräýýän, türkmençäni türkmençä terjime edip berýän-de. Reýsler, hojaýynlar işgärinden pul alar, Bermese boýnuna gyl arkan salar, Günäler köpelip, şerigat galar, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Işanlar yrýa eýläp namazy, Gaflatda ötürer gyş bilen ýazy, Ýalan sözläp elden alar nyýazy, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Sopylar nebs üçin Mekgä giderler, Şübheli tagamyny halal diýip iýrler, Şeýtan päli bilen keramat diýrler, Wah, bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Şyh bolanlar nezir üstüne üýşüp, Bet päl üçin zenan perzende sögüşip, Bir aýagy görde şum dek boluşyp Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Hojalar pars eder asly zatyny, Kyýam Asameddin diýip goýup adyny, Pylan kes hoja diýr hem öwladyny Işindäki talabana-da Işan pir diýli, atalaram esas şonuň ýaly edegenräkdir. Pylan kes diýerler hem öwladyny, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Kethuda bolanlar dogry sözlemez, Para alar emma haky gözlemez, Nähak güwä bolar, dawa düzelmez, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Baýlarda galmady haýry-sahawat, Gezerler dünýäde doýman parahat, Garyplar baýlardan görmedi rahat, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Ogly süýthor bolan ata bolar şat, Göýäki döwleti bolan dek zyýat, Gün-günden jahanda köpelip pis zat, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Zamana işleri ýaman bolupdyr, Jahan içre pisat işler dolupdyr, Päller gidip hem-de reňler solupdyr, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Baýlar zekat bermez bolupdyr, Süýthor Il içinde köpelipdir husythor, Ömür ötüp gaflatda bolupdyr magrur, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Günäler köpelip egsildi sogap, Gorkarym bu jahan tiz bolar harap, Kesp edip satarlar hem arak-şerap, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Magtymguly munça kyldyň hekaýat, Akyllara şaýat bolar kipaýat, Dünýäniň işine ýokdur hiç wagt haýat, Bilmenem ýakynmy ahyrzamana. Lähi ämin. Berekella. Ejemdiň sen hemem gelnejem. Ýyrtyk ýörgünmede girip bileje. Ýalan uçun gür berende körpämiz göwnüm üçin ýylgyrardyň çalaja diýýär. Indi şu şu men bara şu Ýetimler-dä. Hä, şu men bara ýerimden turup şuny dogan ýaňadanam bir gaýtalap berdi, telefona ýazgysyny aldym şoň. Hem-ä ejemdiň sen, hemem gelnejem. Ýyrtyk ýorganmyza girip bileje, Ýalan uçun gür berende körpämiz, Göwnüm üçin ýylgyrardyň çalaja diýýär. Ol beýik zat. Şol şol bir topbak goşguda Bütin şol gyt-gymyrsylyk, horluk şu bir topbakda barysyny sygyrypdyr-da şoňa. Indi Atabally, Ataballyň goşgularynda-da şonuň ýaly beýik many bar, mazmun bar. Onam şol üns berip diňläp, şoň çigijini çigitlemek diýilýärmi, näme diýilýärmi, şol şo derejä çenli şona baha bermek, ol adamyň kalbyndaky zatlaryň ajaýyp zatlardygyna, şol adama guwanmalydygymyza bize salgy berýär şol. Ine şol ýa-da bolmasa Mary etrabynyň Mary etrabynyň muzeýiniň eýesi Şahamyrat bir bir topbak goşgy goşupdyr. Şonam men gaty Ýerlikli bilýän. Gaty täsin galdym. Şol Ýazdyrdyň dämi näme ony? Onam ýazdyrtdym, şu wagt ýadymda däl. Neme, pana ygtybar ýok, ýaňy Ataballam şony aýtýar-da, pana ygtybar ýok, dilim guş dili, syrdaşym ýok derdim aýdarym ýaly, Hak hossarym ýetiş guluň dadyna, ýalançyda ne diri men, ne öli diýýär. Mana şol Jelaleddin Rumy ýazýar ony. Ýaňky soňky. Ony ýöne gaýtalap berýän. Şony ýaňky Jelaleddin Urumyň ýazany-da şo. Pana ygtybar ýok, dilim guş dili, Syrdaşym ýok derdim aýdarym ýaly, Hak hossarym ýetiş guluň dadyna, Ýalançyda ne diri men ne öli diýýär. Allaň özi ýetişsin diýýär. Telefon geldi ony neme Şahamyrat hajyň şol ýaňky ýadyma düşmez topragy ýadyma düşdi. Mes günüm şükür ber, pes günüm sabyr, Bereňde alaňda bolmasyn agyr. Şahamyrat giremde gysmasyn gabyr, Ol beýik Alladan dilegim meniň diýýär. Ine şu Allatagaladan diläniňde ýöne bir zat dilemeli dälläni bütin ahyrýetiňem dilemedi, dilemeli Alladan. Şu Her günüň gadyr bil, öňden çykan Hydyr bil diýýär. Şu birek-birege hormat, birek-birege ýagşy söz ýylany hynyndan çykar, ýaman söz gylyjy gynyndan çykar diýýär. Şol Bibi diýýän, Bibi diýýän aýal adam şol metjidiň nemesini okap, okap beren şu nemede etrap, etrap näme reýkom diýilýärmi şoňa? Häkimlik. Häkimliginde neme bolup işleýär ekeni? Instruktor. Ýok. Kadrlar bölümi diýýär, o näme bolýar? Kadrlar bölümi, ýagny işgärler bölümi däl, türkmençe işgärler bölümi. Işe kabul edýän. Ýok, işgärler bölümi Abdylkadyr ýok, Abdyl bolsa ors bolýar. Abdylkadyr bolýar däl. Hawa, işe kabul edýän. Özi wekilden eken. Şonda şo Işgärler bölümi diýip gidýär. Men şo taýda bir şeýle bir tolgundym-da şo goşgyny diňläp. Ýaşulular olar şun ýaly. Şonda şo goşgyny okadybam şu ylgap baryp şuny dowam bir gaýtalaýaňyz-a diýdim. Eý, ogşaýyn-a dälsiň Esen-ä. Ýok. Häzirräk bara görme. Ana şoň ýaly. Atyballah aga bir gowy goşgyňdan ýene birini okap ber. Türkmenistanda okaý. Neme, ýaňky indi biri-birimize ýakyn bolýaly. Hemme ata-babalarymyz hemme gitse-de indi yzynda şolary gördük ýagşy adamlar-da. Ýetimçiligi gören bina hojalyklarymyz köpimiz. Ýöne soňky döwürlerde Hudaýa şükür Alla yrsgalymyzy berip, hersi bir deräň doňuzy boldy diýen ýaly Hudaýa şükür yrsgalymyz zyýada. Bir-birimiz agzybirligimiz bar. Dünýäde mukaddes näme diýseler, iň mukaddes zat diýýärin çörek. Baldan süýji zat ýok diýselerem çöregiň ornuny tutmasa gerek. Uruş ýyllarynda saçaklar boşap, Köp boldy keseller, gyt boldy çörek. Şeýle agyr günde ýaşan atalar perzende gaýtalap aýtmagy gerek. Iş başyny tutman ýatanyň üçin, Men seň yrsgyň diýip seslenmez çörek. Ynsany şu dünýede ýaşamak üçin öz iýjek çöregini gazanmak gerek. Ynsanyň öýüne gelende myhman, ilki uzadylýan duz bilen çörek. Nirede soralsa aýdyň sakynman asuda asman hem çörek gerek. Topar-topar bolup myhmanlar gelse, Toý toýa meňzemez bolmasa çörek. Çörek näme şony ene-ata bilse, Ol öýüň çagasam biläýse gerek. Saçak doly diýip taşlamaň her ýan. Har bolan ýerinde eglenmez çörek. Ýatanyny görseň galdyryň bir ýan, ýa-da kisä salyp gaýtmaklyk gerek. Ine, şu gülleýär Watanymyz, guwanyň dostlar, türkmen saçagynda bol boldy çörek, türkmenleň adyndan seslendim dostlar, dünýäniň ýüzünde parahatçylyk gerek diýip. Şu parahatçylyga guwanmaly. Mende şu çörek barada bir zat aýtjak bolýan, ýazybereýinmi oňa? Zyýany ýok. O rowaýat hökmünde-de ýöne hakykat zat. Öz Akbaý obamyza bardym. Biziň öýümizde ýetim bolup durmuşa çykyp giden Ogulgyz ejemiň gelnejelerine bardym men. Nyýazyň gytçylygy boldy dagy, pensiýalar zatlaram ýatyp, çörek zadam gyt bolup, un zadam gyt bolup bir tapylman, Aşgabatdan buhanka daşanyp ýörlen boldy men. Barypdyr magazyna, müdiriniň ýanyna. Pylanjan oglum, gaýrat et, pensiýamyzam ýok, agaňyzam öldi gitdi, çagalaram ýaş, iýmäne-de zat ýok, ýazyp alaýmasaň. Diýýä-de aglap. Aglap aýdypdyr-da, un ýok diýip, sanaç boş diýip. Hakykadam boş diýýä-de, hiç zat ýok diýýä. Onuň olam gelneje gel diýip, ysgaladyň işigini açyp görkezip, ynha haňlap ýatyr, on sany boş haltadan başga zat ýok diýýä-de. Içinde oturyp aglapdyr-da. Eý, eziz Allam, sen ýetir! Men çagajyklaryma näme iýdireýin? Nirde bolsaň özüňi görkez, ýetir güýjüňi diýip, aglap, perişan bolup aglap oturdym diýýär. Soň çykyp gaýtdym ysgalatdan-da diýýär. Ýolda kontur asfaltdan ilerik geçip, kanal tarapynda Işanlaň köçesine baryp, ýene oturyp, ýene agladym diýýär. Allajan aýagym ädilenokmy? Sesli aglaýan diýýär özem. Men nädip baraýyn çagalamyň ýanyna? Näme iýdireýin, eziz Allam? Görkez men saňa ynanýan. Ýöräp ugradym ony öýümize ýetip gelýän bir iki mellek galdy ony gyzym çykdy diýýär erinjek. Eje! Eje! Işanlar Hudaý ýoluna bir tamdyr nan aýdypdyr, alty sany nan getirdi, altysam ýagly diýip diýýär. Bu Alla ýanyňda. Ýanyňda. Ysgyladyň ýanynda aglanda eýýäm Alla gelip oňa ýetiripdir. Öňünden o boljak zatlary. Oň aglap barjagy aýan-a Allatagalla. Alla aýanynda ýaly zat ýok. O ýerde gyssagarada hamyr etjekmi, nan bişirjekmi, ýagly nan etjekmi, ol bir tamdyr nany berjek. Oň kalbyna nädip salýar, görýäňmi? Oňa çorba-da gerek däl, palawam gerek däl, ýagly nan-da kakyşýan. Ýöne iýäýmeli-dä. Görýäňmi? Şu Allaň ýetirişine, şu Alla sygynsaň, Alladan ýapyşsaň, Haka ýapan, ýapyşan gutular, pula ýapyşan tutular diýen. Her zadyň özüniň çaky bar. Şony gürrüň edip otyrdym welin, biri aýtdy aglamjyrap öz obamyzdan, Nurly, Halmammadyň ogly. Awtoparkda pol prisep maşyn sürýär. Olam Nyýazyň gytçylygy-da. Indi bir bir patada aýdyp berdim, ýaňy gelnejem şeý diýipdi, Hudaýa ýapyşmaly adamlar. Näwagt biwagt ölüm bolsa-da aljyrap, özüňi otlap, Aý, menem äkit diýip tabytdan ýapyşyp şermendelik etmeli däl, Alla diýseň getirýär diýip aýtdym. Mende-de bir zat boldy diýdi ol. Näme boldy? Aý, işe gitmeli bolun diýýär, ýol kireý ýok diýýär-de. Özümem awtoparkda diýýär, polprisep sürýän Kamaz bolun diýýär. Köwşümiň bagjygyny daňyp durdum, ol aýalym aýtdy diýýär, Nurly diýip diýýär, hä. Bir gysymam uny ýokdur, bu unuňam aladasyny et diýip diýýär-de. Bokurdagym dolup dur diýende, ýol kireý tapmaly entek, şähere gaýtmaga. Bor ak gyz diýip diýýär, köwşümiň daňyp durdum diýýär, iki damja damdy diýýär-de köwşümiň üstüne, gözýaşym. Bir erbet boldum diýýär-de. O aýalym gördüm görenok ejizledim diýýär. Allajan özüň getir, Hudaý bardyr getirer ak gyz diýip ýöräp ugradym. Ýola çykdym ony biri alyp gaýtdy diýýär şaparra. Geldim diýýär awtoparka. Geldim ony Nurly aga geldiňmi hawa. Bir aýdan bäri iş ýok diýýär ol. Sen şu gün dört sany pol pirsep melkombinada barmaly, un zawoda pitýokally eň diýip diýýär. Begenip diýýär suw guýup salýar goýup diýýär bardym welin diýýär birinjilik bardym diýýär. Baryp girdim dedi, öňki tanýan ysklatçymyň ýanyna baryp pylan jan diýip, ýa içginem salamlaşdym diýýär. Bir gaýrat etmediň, bir gysym uny ýok diýip. Nurly kaka, janymy sora, ýöne uny ýok diýip diýýär-de. Muňa seret indi. Ýene bir erbet bolup otyr, ne agrajagymam bilemok, güljegimem. Yzymdan ýene iki sany maşyn geldi. On bir bolup gelýär, on üçünji, dördünji maşyn geldi diýýär. Olam biziň bärki çykar uçastkamyzdan. Bir kireý, kireý degene bolan-da. Geldi-de diýýär, maşynyny öwrüp goýdy-da diýýär. Bir taňkanam çykaryp diýýär, iki litrlik gowurdagam çykaryp, bir tegelek ak jananam çykarypdy. Nurly kaka, gel, şu oturgyçda-da otur diýip, pol prisepler ýol gyrada-da nan iýýär-ä. Şon ýaly bir skameýkajyk berip-de otur diýip, aý, gurup otyr ýa-da gowurdakdan. Maňa-da iý diýdi ol. Aý, hiç bokurdakdan geçenok, arkama kakdy-da, Nurly kaka, näme keýpiň ýokly? Aý, nädip aýtjagymam bilemok. Un, bir gysym un ýok. Şu un tapyp bersem iýermiň? Hawa. Meň çagyran ysgalaçymy çagyrtdy ýaňky. E, bärik gele diýipdi, turanogam diýip. Geldi diýip eline okalap. Pulrak-da beýleki. Geldi-de näme? Maňa bir halta un gerek diýipdi. Bor, gürrüň gutardy diýipdi. Menem otyryn gapdalynda diýýär. E, ýene iý diýýär, ony diýýär, tegek diýýär, indi pul ýok diýýär, indi, indi bir halta gepleşildi-ä. Indi, indi pul ýok welin indi ikijigine Nurly kaka näme-ow, näme bolýar sen? Iýä şu gowurdaklary. Ötenok-da bokurdagymdan, näme üçin ötenok? Sen-ä gepleşäýdiň ony pul ýok. Senden pul soraýan ýok. Näçenji oçur sen? Men-ä birinji oçur. Oçurgy maňa berseň, unuň bahasynam öýüňe elteýin taksi bilen diýipdi. Meň diýýär kireýim bar-eý, şo kireýden goýma. Muňa seret. Bolýa oçurym berdim, ol-a diýýär, on birde gelip birinji ýükläp gitdi. Menem sekiziň ýarynda baryp öýlän ýükledim diýýär. Öýe geldim welin diýýär, Akgyz aýdýar diýýär, tüweleme kakasy oňaraýdyň, ine azap geçdi. Häki diýýär, iki düwün gözýaş ony getirdi diýýär. Pulam bermeli däl diýýär. Ýol kireýem çykmady diýýär. Ol al Alla berjek bolany, ana Hudaýyň ýakynlygy, şo Hudaýa ýakyn bolmaly. Ýöne Hudaý Un berýär dileseň aglasaň ýagly nan berýär diýip oturmaly dälde delil etmeli biz. Delil etmeli. Delil etmek üçin näme etmeli? Allaň barlygyny, Allaň birligini bilmeli. Birinjiden biz bilmeli-dä. Mydama bilip durmaly. Ýazgytçylar ýöne äkidip getirip dur. Köp ýerlerden ha şu wagt ýazyp oturan aýdaýyn. Käbir eneler, käbir atalar çagasyna gar gelse döremän galan. Ýa haram ýer çeken esasam zenan maşgalamyz diýýär şuny. Diski diňleseler, ägä bolmaly. Arada melekler gezip ýör Allatagalla ile ortada. Haram ýer çeken döremän geçen diýse ýa ömrüň gyrkylan diýäýseň, melekler ämin diýse şo çaga öljekdir, diňleýjiler. Şuny bilip goýuň. Alla ýetjekdir şu agzyňyzdan çykýan sözler, şuny yzarlaň. Her bir diýjek sözüň yzynyň manysy bardyr, manysyz söz ýokdur. Soňundan toba edip aglap tabytdan ýapyşyp, menem äkit balam diýip ýapyşanyňdan peýda ýokdur. Şu diri wagtynda şu sögjegiňe derek, hä, nany köp iýen diýip gör. Bolmasa, ýene meň hyzmatymda boljakmy diý, näme tersime gaýdýaň diý, ýa jynladyňmy jan oglum diý. Bir ýanyňyzdan ýagşy söz goýmaň, diýmeli diýmeli däl, manysyz söz geplemäň. Erkek adamlardan esasy ýerinde, häý ataňa nälet! Hiý oň atasyna nälet borda gowam ol atasy ölüp giden atasyna nälet ýagdyransyň. Aýtjak sözleňiziň yzyny yzarlaň adamlar yzarlaň. Biri biriňize ýakyn boluň. Gep göterilmejek ýerde geplemäň. Manysyna düşünmeseňiz il içinde geplemäň däni belläp goýup şol geplän adamyny çete çagyryp şondan soraň terjimesini. Bir türkmeniň sözleri syry kändir muň. Syry kändir. Hemmesine düşünäýebilmersiňiz. Düşünjegem bolmaň. Güýjüňiziň ýeterini alanyňyz bolar. Bir adam ganarlap göterer ýüz kiläni. Bir adam on kiläni göterer. Men ýaly maýyp bolsaň şu ýöne iýeniňden başga götermejek zadyňam bar. Güýjüňe, aklyňa, boýuňa, nebsiňe, hemme zadyňa ölçäp ediň edýän zatlaryňyzy. Ine sadaka berlenden şu wagt ine şu barlygyndan berip otyryn Hudaýjan ömri uzak bolsun. Şeýdip beräýmäň özüňizem ýaňky Ahmet degeniň Ahmet mollaň bir aýdan sözi bardy. Zadym kände gizläp goýdum, çüýredi diýe. Galanyndanam hiç kime dözmedim güýe iýdi diýe. Güýe iýdi diýedi. Ol özi üçin aýdanok ol. Dört tam, alty tam, iki etaž jaý salyp goýup, guruplap, zanaweskesine on millionlyk zanaweska goýup, çagalary bilen porsuz, zeýli gaz jaýda oturýan adamlar aýdýar. Myhmany gelse ine şuny ýaly supura ýazyp oturyp, özi ýaşaýan ýerinde oturdyp bilýän adam. Baryny iýip bilýän adam. Toýa pata gidýän adam meni mindirip bilýän adam. Mysapyra ýeter-ýetmeze kömek edip bilýän adam. Ol Alla ýakyn adam ol. Ýöne has ýakyn bolmak üçin näme etmeli diňletmek üçin? Namaz okamaly, oraza tutmaly, sadaka bermeli. Indi men ýene bir birini aýdyp bereýin bir topbak ondan galany soň jemläp aýdaýaryn. Sadaka berýär geljek belany. Kulhuwalla diker demir galany. Düşürme diliňden Kurhan kelamy süräni kän oka iman oýanar. Kurhan okamak Allanyň sözleri-dä. Allaň sözüni gaýtalasaň sen sypjak ýeriň ýok elmydama sen gowulygyň üstünden barmaly. Elmydama gowulygyň üstünden bar. Özüm goşgy ýazyp bilmesemem şu goşgy okaýan kitaplarymdan zatdan bir gazet. Meni äkidibersene how tapan ýeriňe. Garnyny doýursak goşgyň hiç-de. Hä onsoň şu şundan soň men söýgüli şahyrym şu Berdinazar Hudaýnazarow men edebiýaty gowy göremsoň wara ilk-ilkiler Poeziýaň pälwany Mämmet Seýit diýip gezdim. Prozaň pälwany Beki Seýtäk diýip gezdim. Soňra soň Gurbannazara geçdim. Kerim agany ýatladym. Indi şol çarwa, çarwa adamsy Berdinazar agaň goşgularyny ýürege ýakyn bir hakyky türkmen Adamsynyň goşgulary ýaly men men gowy gördüm-dä. Şunda şol Hezreti Magtymgulyny ýatlamak üçin baran ýerlemde şujagaz goşgularyny gaýtalap okap berýän. Size-de okap beräýin. Näçe uzaklardan görenem bolsaň, bu günlere gözüň ýetäýdimikän? Zada haýran galynmaýan asyrda saňa haýran galýar goşgyny okan. Beýik diýsek beýikdenem ýokarda, Danadanam on esseräk dana sen. Öz soragyň bilen sorag berýärin, Bu zatlardan başga ýene näme sen? Iki ýarym asyr ýaşan halyňa Şeýle ter, tämiz sen. Garaňky geçmişiň parlak ýyldyzy Zeminmiň sen, asmanmyň sen, näme sen? Entek-enteklerem soňuna çenli okalmadyk paraz atly nama sen. Muny bilýäs, hawa muny bilýäris, ýöne bu zatlardan başga ýene näme sen? Öz diline eýe eden ezizim, seni okap bildim sözüň güýjüni, Hasar bilen Sünt dagynyň üstünden görüpsiň dünýäniň dört künjegini. Goşgularyň gudratyna meýmiräp, şeýleräjik bolanyna ynanýan. Agyr günde seni arka edinsem, aljyramda ýene saňa daýanýan. Dag-u derýalary ýaradan Allam, sag bol Pyragyny bize bagyşlanyňa, sag bol! Şeýdip, bu gadymy topragy, bu mähriban ülkämi alkyşlanyňa diýýär. Şu Berdinazar aga şu Magtymguly ýaly ägirtleri bize bagyş edendigini, ölmez-ýitmez yz goýup giden hezreti Magtymgula goýulýan sarpaň juda beýikligini, diňe biziň ýurdumyz däl, daşary ýurtlarda-da Ýusup Azmunyňam Ýusup Azmun şol, olam daşary ýurtdanmyka diýen, Ýusup Azmun. Türk. Türkmi? Germaniýada ýaşaýar türk ýöne. Hä, şeýlemi? Aý, Angliýada, şu özi Ýewropada ýaşaýar. Ruhy käbäm diýýär. Men ruhy ruhy käbäm diýip Magtymgula baha berende şon ýaly beýik baha beren şol Ýusup Azmunam. Angliýada ýaşaýanam şon ýaly uly bahalar beripdir. Men gazet-žurnallarda okaýan şu Magtymgula goýulýan hormat barada. Ýene-de meň aýtjak bolýan zadym şu Magtymguly, Hezreti Magtymgulyň hatyrasyny saklap, şu neme sadaka berýän adamlaryň ömürleri uzak bolsun, şuny ýaly sadaka berip, Magtymgulyny özümizden geljek nesillere geçirmekde şoň abraýyny, şoň nemelerini, goşgularyny ile ýaýmakda hemmämiz aýak üstünde hereket etmeli, ol beýik Hezreti Magtymgula goýan sarpamyz bolar. Saparmyrat ýol açdy türkmenleriň baryna, Bütin dünýä haýrandyr bu gün türkmen kärine. Eziz Diýar goşuldy bagtyýarlygyň baryna, Ýaşyl Tugun parladan Türkmenistan Watanym. Sary çägäň teýinden alýarys nebit-gazy, Bag-bakjany bol ekip döretdik baky ýazy. Her ojakda ýaňlanýar bu gün dutaryň sazy, Aýdym-sazyň mesgeni Türkmenistan Watanym. Ata bally goşgy ýaz, Saýrak dutar kirişe, Gamyş gulak bedewler böküp çyksyn ýaryşa, Halyçy gelin-gyzlar darak kaksyn el işe, Ajap halyň mesgeni, Türkmenistan Watanym. Biz Watanymyz barada-da näçe aýtsaň aýdybermeli. Halymyz diýjekmi, dutarymyz diýjekmi, çöregimiz diýjekmi. Ol eýleden-beýleden çyrpynan bolýan zatlar ol bize hiç zat etmez. Biz Taňrynyň guludyrys. Taňrynyň guly. Biziň arkamyzda Hak Alla bardyr. Özi hemaýatdar. Ýaňky diýlen zatlar ýaly Biz Watan balasydyrys diýýär. Türkmen bolup doglanyma hiç wagt gynanmaly däldir. Hiç wagt gynanmaly däl. Muň aňyrsynyň ölçegi ýokdur yrsgal döwleti. Muň aňyrsynyň näçe müňýyllyklardan gaýdyp, şundan atyny neme etjek bolup, sürüp äkidip, mongol granissada-da saklapdyrlar bir bir müňýyla golaý. Şonda-da diýýär türkmen aga, Suwuň şor ýerinde-de diýýär, atlary ejizlemesin, tohum üýtgemesin diýip diýýär, düýäniň süýdüni goşup beripdir diýýär, ahalteke atlaryna. Şoň üçin ana taryplasaň taryplap oturmaly. Türkmen aga dünýä geleli bäri halkymyň çyn dosty türkmen bedewim, gelşige getirdiň merdana äri, Çyn ärleň syrdaş türkmen bedewim, Ahaldan ýörediň Hindistan sary, Pellä baryp ýene dolandyň bäri, Seň waspyňy diýýär dünýäniň bary, Hormata mynasyp türkmen bedewim. Bu ýeriň ýüzünde hormatyň ýatmaz, Seni minen ärleň hiç ady ýitmez, Dünýäň bazarynda saňa pul ýetmez, Altyndan gymmatly türkmen bedewim diýip, öwseň öwer ýaly zadymyz kändir, öwseň. Eý, öwmäne mynasyp. Ýöne kitap diri adamyny öwmeli däl diýýär. Öwgi diňe Allaňkydyr diýýär. Allany öw diýýär. Nädip öwüp bilseň? Biz bir synag dünýede gezip ýörüs adamlar. Synag dünýede. Bilemzok köpimiz. Magtymguly işan aglap aýdýar. Ene-atany agyrdanyň günleri Içi-daşy otdan bolar donlary, Ili arsuwa ala bolup tenleri suw diýlende zäher berler ýaranlar. Şol on topbagyň içinde iň ýeňiljegi ýaňky. Şonda-da köp adam sylanok. Köp ogullar sylanok. Aý kaka goýsana, aý näme etsene, ýürege düşýäň. Şol kakasy özüniň Hudaýy ýerdäki Hudaýdygyny köp adam bilenok. Şoňa biljek bolmaly, hormat goýmaly. Bäş manat bilen ýa maşyn bilen ýa pul bilen ýa sagjan bilen üzülýän zat däl oglanlar. Hemmesi myhman. Saglygam dyza myhman. Çöregem saçaga myhman. Yrsgalam bir delile myhman. Gazanyp alyp boljak many ýok. Delil bilen berýär Allatagala delil bilen kakşan dogry dälmi? Delil bilen. Şoňa şükürname etmeli. Hemmämiz şükürname etmeli. Saçaklarymyz bol Allajan agzybirlik bilen. Haýsy saçaga barsaňda şun ýaly ýa men etjekmi ýa sen etjekmi diýip dur. Allajan bolawersin, uzagyndan bolsun. Alla köp görmesin. Olam gepläňizde men pylan edýän, men özümi çözýän diýäýmäň. Alla berýändir adamlar. Hemmesini Alla berýär. Alla şükürname etmeli. Biziňki ýöne bir hemmämiziňki delildir. Ýene bir bir goşgy aýdyp bereýin men. Biri aýtdy. Meslegiň näme diýdi, dermany bar diýdi. Apteksiz çözülýän nämem dermany? Apteksiz çözülýän derman öwülýä baryber diýdim. Akylly bolsaň. Ýanyňa molla alyp git bolma özüň okaberýäniň. Aýlanda bir bir salkyn otur diýdim baş ujunda. Kimler ýatyr? Ejeň, kakaň, iniň, agaň ýanynda. O tümmekleň aşagynda kimler ýatyr? Bil! Seňem ýeriň şo taýy, nesip etse. It-guş iýip gitmese, jaýlansaň il ýaly. Şo tümmekleň birine hemmämiz girmeli-dä. Doganlar, doganlar, eziz doganlar, Gabrystana barda otur pikir eýle, Şonda gursagyňda iman oýanar. Musybat ýerine, pata ýerine diýilýär. Musybat ýerine gelseň otur şükür eýle, Şonda gursagyňda iman oýanar. Hemmäni synlap ýör keremli Hudaý, Toý bilen patadyr gapyçy gedaý. Ýaşyr ýaman zady ýagşyny açaý, Şonda gursagyňda iman oýanar. Sadaka berýär geljek belany, Kulhuwalla diker demir galany. Düşürme diliňden Kurhan kelamy süräni kän oka iman oýanar. Eý, akyl bolsaň gözüňi aýla yzyňa, Guwanma gün bu gün minen jibiňe. Alla kerem şikes ýetir çibiňe Gorksaň sen Taňrydan iman oýanar. Garylýar halal haram hajylar, Uzak ile söwda gidýär bajylar. Otyr yzda erkek sypat geçiler Tanaýsak olary iman oýanar. Ata bally aýdar aglar şermende. Lal açdy-la hemme zady görgende. Biynsap gyryp ýör awçy mergende Gorksak biz Hudadan iman oýanar. Haja gidip gelenden hajy kabul bolsun. Alla berdim diýip, Allaň öýi, oňa her hilek zat diýerler, gybat diýerler, ýene diýerler. Ýöne bir giden hajy inilerimiz, gelinlerimiz bar. Şulaň arasy bilen gidip bulam-bujarlyk edip, biri-biri bilen sögüşip ýörenem kän diýýär Kakşan. Ilde zat kän. Ýöne iliň ýagşyna meňzelsin. Onuň şuny ýaly ýaly özüne çek, çekmez diýdim, akylly adam özüne çekmez. Sebäbi hemme zat ölçegli-de. Allatagallaň öýüne, Käbä gitmek üçin Alla çagyrmasa gidip bolmaz. Nebs üçin gitsin, yrsgal üçin gitsin, pul üçin gitsin, haja gitsin, parz üçin gitsin. Ol Alla seni çagyransoň gitmeli. Bolmasa delil tapyp bir-birinden neme sögüşip öýkeläp ýören bar, Täçjegendenem meň bir bir obadaşym öýkeläp, şol diýdi meň ýerimi oçurly satyn aldy. Oho, kakajan, seň oçuryň adam satyn alybilmez-ä, ol Allaň öýüne Alla çagyryp gidýär, delil bilen zat diýip, zordan köşeşdirdim. Şony ýaly her hili neme etseň adamlar öýkeleşip ýene edibem ýör bir-birini. Allaň öýüne. Biziň ýetirsin. Haja gitmek miýesser etsin. Biziň atamyz Çal baba hajy 1926-njy ýylda 48 ýaşynda dünýeden gaýdypdyr. 48 ýaşynda. Iki gezek haja gidip gelen adam. 1926 diýsene. 1926-njy ýylda 48 ýaşynda ýogalypdyr diýip, 48 ýaşynda Aman kaka. Sen 1800 ýylyňda. Ýok, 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 9 diýdi. Onda men ýalňyşyp. Onda men ýalňyşyp. Ozal diňle. O wagtlar gidilýär eken. Şu wagt Gurbanjan dagy gidip geldi däne. Gelinemiz, gelnejelerimiz gidip geldi ol. Alla öýüne çagyrýar bizi. Ozal gidilen ata-babalarymyz. Iki gezek gidip gelen. Ol 48 ýaşda däl, o pille alty aýlyk düýeli gidilýär ol. Ýanyň telehranitilli. Siriýaň üstünden gitmeli. Eýran bilen mydama gyzylbaşlar bilen aramyz bulam-bujar bolnanda, mydama duşmançylyk, talaňçylyk, biz olary talan, biz olary talan, bulam-bujar bolup. Ýöne şu zatlar aýlanyp gelende şükür etmeli. Puluň bolanda-da gidip bolmajak we gidip bolmaz. Soýuz döwründe hajy diýlen zadyň ady hiç kimiň kellesine gelenok-a. Şo wagtlaram Allatagalla bar-a. O pille bizi synady. Synady bizi. Biz oňa şükür etdik. Ine şu günlere ýetdik, şu bolçulyga ýetdik. Bular ýaly toýam edilenok, bular ýaly adamam çagyryp bolanok. Ýöne şu zatlaryň gadyryny bilmeli, eneň-ataň gadyryny bilmeli, dogan-doganyň gadyryny bilmeli. Hiç wagt men-menlik etmeli däl. Haýsy bir agzymyzdan çykan söz agyrrak bolsa, utanmaly däl-de, Eý, jemagat! Men ýaly şuny ýaly artyk geplän bolsam, güýjüňiziň ýetmejek bolsa bir gaýrat edip meni geçireweriň, bagyşlaň diýmeli. Hemme jemagatda hemme söz ýaranoga. Dogry dämi hemme sözi ýaranok. Jan doganlar bu gün märekä gelseň özüň bilen bir pikirdeş tapmarsyň ulyny kiçini haka çagyrsaň belki ondan sogap iş tapmarsyň Taňryga gulluk et dogry ýola git namazyňy oka orazaňy tut köp okada munda azyrajyk ýat Ertir okaýmana wagt tapmarsyň. Eý, eziz Allam, hatalarymyzy ötür sen, Dillerimize süýji sözler getir sen, Türkmenime agzybirlik ýetir sen, Belki, şonda bizden hata tapmarsyň. Ata bally aglap bolduň perişan, Göwräň buza döner çyksa şirin jan, Parzyňny bitirip gazangyn iman, Dar gabyrda Oňa wagt tapmaryn. Watan barada aýdaýyn. Çörek barada aýtdym. Ine birazjyk keýpimiz kökeler ýaly ilki dutar barada aýdyp beräýen. Aýt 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 özüň ata näme. Baba Gammar boldy seni döreden Dünýä owaz saçan türkmen dutary Ömür boýy seni elden düşürmen Toý-baýram gelşigi türkmen dutary Tarym inçe diýip, näzirgenmediň Aslym agaç diýip azyrganmadyň Sen şeýle bir güýçli bezirgenmediň Göroglyň syrdaşy türkmen dutary. Meňliniň gözýaşyn Hywa ýetiren, Pyragyny öz iline getiren, Şahyryň sözüni halka ýetiren geçmişiň şaýady türkmen dutary. Şükür bagşy çalyp ýördi Eýrana, Gulamyň abraýy gitdi weýrana, Eýran, Turan galyp muňa haýrana, Kebelek oýnadan türkmen dutary. Elden düşürmedi sazanda mylly. Seň inçe syryňy ýaşlykdan bildi. Şirin owazyňdan türkmen dem aldy. Ylhamlar çeşmesi türkmen dutary. Nobat bagyş saňa süýtdeşim diýdi. Girman bagyş seni ýürekden söýdi. Külli türkmen saňa hakykat uýdy uýmana mynasyp türkmen dutary. Ähli aşyklaryň derdini ýeňleden, Ýigitleň söýgüsini gyza aňladan, Dostluk sözün bütin dünýä diňleden, Toý güne çagyran türkmen dutary. Atabally dutara ýazgyn kyssa, Sag el bile kakgyn soluňda desse, Dutar sesi çyksa dikeler hassa, Gyzamygyň dermany hem türkmen dutary. Bir munt maý ber oglum. Watan waspyny diýmek, Zähmet çekip der döküp her kim öz ryskyny iýmek, Külli türkmen borujy ene topragyn söýmek, Perzentleriň ak ýüregi gülle Türkmenistanym. Açdyk topragyň syryn, nebit bilen gazyň bar, Pagta bugdaý hem üzüm injir bilen naryň bar, Çölleri suwa ýakýan böl suwly derýasyň bar, Jeýhun ýetdi Hazara, gülle Türkmenistanym. Her pasylyňy aýdaýyn, hasyllydyr güýzleriň, Gyşda ak gar oýnaýar seniň oglan-gyzlaryň, Bahar paslyň bir jennet tomus kölli gazlaryň, Dört pasylyň nurana, gülle Türkmenistanym. Demirgazyk bezegiň, köne Wasyň düzlügi, Lebap ili gülzardyr hem Pendiniň düzlügi, Günorta-günbatarda ol Kesarkaç düzlügi, Eçildi ene toprak gülle Türkmenistanym. Ata Bally ynanýar, Sözleriniň jaýlygyna, Külli türkmen göz ýetirdi topragynyň baýlygyna, Dünýä dursun parahat, ene gonsun ýuwlugyna, Toýuň baky sowulmaz, gülle Türkmenistan. Sag boluň. Maslahat şeýledir, alsaňyz dostlar, Ynsan gözelliginiň başy edepdir. Akmak nadanlardan tyz gaçar dostlar ylymyň dogany bilseň edepdir. Ilki öwren zähmet çekip iýmäni, Soňra öwren ýagşy sözler diýmäni, Perzendiňe öwret watan söýmäni Ynsan gözelliginiň başy edepdir. Kast etme janyňa ýanmasyn iman, Ahyrda soralar ýokdur hiç güman, Tobany köp etseň gezer sen aman Ynsan gözelliginiň başy edepdir. Eý mollajyk guwanmagyn donuňa. Baýlyk diýip azap berme janyňa. Päliň düzet Hydyr gelsin ýanyňa ynsan gözelliginiň başy edepdir. Üýşüp gybat etmäň iman ýanmasyn. Depämizden otly lagnat inmesin. Pygamberimiz ummatym däl diýmesin Kurhanyň talapy bilseň edepdir. Atabally ilki düzet özüňni. Okap okap açgyn ylym gözüňni. Ýalan sözläp gyzartmagyn ýüzüňni Ynsan gözelliginiň başy edepdir. Allah bir ýaradylan. Aý şu aýdanlam şundan edep alsaňyz türkmen ilim nämede bolsa bol ýykma ýykylmarak mydar bolar onsoň galanlaryny ýitiräk alymlardan alarsyňyzda biz ýaly diwanadan-a az görmäweriň. Ýok gowy goşgular okadyň belki bir gelejekde ýatlanar ýaly Agtyk çowluklarymyz şu zatlardan görelde alar ýaly, ine şu birek-birek bolup oturyş diýen ýaly. Menem Berdinazar agaň bir goşgusyny aýdyp beräýeýin. Men ömrümde ep-eslije zat gördüm. Ýakyndanam mähribanrak ýat gördüm. Özi garyp ýöne göwni şat gördüm gara ak bolupdyr diýip eşdemzok. Kä ondan kä mundan öwüsýär şemal, Azgyna ahyr tapylýar zowal. Öwüt-ündew bilen asly bikemal kemal tapanmyş diýip eşidemzok. Synlap bu dünýäni töwerek-daşy, Eşitsek-de her hiliräk myş-myşy, Gara gazan ýaly şar gara kişi Duw-ak ulaýypdyr diýip eşidemzok. Söýýäniň ýalandyr özge ynsany, Onuň üçin ýakyp bilmeseň jany, Gördüm akmakdyryn diýen danany, Akmaklaryň beý diýenini eşidemzok. Şeýleräk bu dünýe şeýleräk durmuş, Haýrandyryn akly dolumy ýa boş. Hemmeleriň öz-özünden göwni hoş, Şükür kemim bar diýlenini eşidemzok diýýär. Berdinazar agaň goşgusy. Tarykan. Berdinazar aga ýatan ýeriň ýagty bolsun. Allanyň rehmeti bolsun. Esen aga saňa tarykan. Walla ol bir arasynda Magtymguly şanyň bir sözi bar. Bagşam. Hawa diňle gaýgy. Magtymguly ýangyn öçgün, ýa lal otur, ýa dür saçgyn, bir guruksyz itdir gaçgyn nesihat almaýan ärden ne nesihat berýäni bolsun, nesihat alybilýänimiz bolsun, diňlänleriňize ömrüňiz uzak bolsun. Ýekeje goşgym bar. Adamlar, diňleýjiler, men gören zadymy ýazýan, menden hiç hili aýyp görmeliler. Agyr bolsa özüňize çekmä görüň. Allajan ynsana akyl beripdir. Haýwanyň şanyny sähra eýledi. Guşlara uçmana ganat beripdir, balyklaň şanyny umman eýledi. Mal diýip ylgatdy dünýäň genjimi, Mesligi götermez hemmäň injigi. On köpege çatsa ýeke ganjygy, Her zenana taýlyk bir är eýledi. Hatyn alsa oýnaşdyr kär yzyna, Her duçar geleni mindir dyzyna, Öz kärini miras goýup gyzyna, Aslyny-neslini weýran eýledi. Ata Bally, şu dessandyr, Ata Bally, dessan geldi diliňe, Şu dessandyr, kuwwat seniň biliňe, Ýazyp, ýadygär goý senem iliňe, Diýip, sözün size ýadygär goýdy. Şu zatlardan düşünjek boluň, sapak alyň, öwreniň ýaşaýyşda nädip ýaşamaly, nädip ätlemeli, nädip çaga eklemeli, nädip gazananyňy iýmeli, nädip iýdirmeli, nädip beýläk Allatagallaň huzuryna nädip barmaly. Şu zatlary biljek boluň, ýöne ýerden aýdylan zat däldir adamlar. Türkmen ilim, akyl bolup ýaşalyň, akyl bolup ýaşalyň, bir-birimizi sylalyň, öňümizden çyksa oň ýamanlygyny büdürän gününde begenip, aglan gününde bir-birimize neme bolup hemaýat bolup durmaly däl. Agyr gününde agyryny çekişiň, toý gününde toýuna gülüşmäni başaryň. Kineli bolmaň, kineliň özüne bolýandyr. Görübiňkem özünedir, eziz halkym. Näçe giň boldugyňça şonça bor. Ýene bir bir zat aýtjak. Oglanlarda, gyzlarda, esasy gyzlarda, gelinlerde köp bolýar. Agyň tutsa, içiň gyssa, ukyň tutmasa, sende zok oýanjak bolýandyr. Esasy zenan maşgalalarda. Ärine gahar eder, ýoldaşyna gahar eder, garyplyga neme eder, saglygyna gahar eder, agzybirlige. Şon ýaly ýagdaýlarda dermany bardyr, dermany, mugt apteksiz dermany. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Estogfur Allah, estogfur Allah, estogfur Allah. Şeý diýip aglaberiň. Allahdan ýapyşsaň hökman giňärsiň, hökman giňärsiň. Ýa bolmasa ukyň tutmasa ýoduň ýetýän ýerde ýod ysgaň. Soň dutara baryberiň. Şu esasy etmeli zatlar bir-biriňize, gaýyneneňize, gaýynataňyza, Gelinleriňize bir-biriňize agram berjek bolmaň. Hökman bir gapdal agram çekmelidir. Ýa gaýyn çekmelidir, ýa gelin çekmelidir. Ýa ogul çekmelidir, ýa ata çekmelidir. Şundan sapak alyp ýaşa görüň. Men indiki çatyrga barsam ýumrugym bilen nätjegimi bilýän kakama düşündin ýa inime häli toýda-da sypany bardyr diýmeli däl. Geçirimli boluň. Allatagalla bäş sany zady şu ýeriň ýüzünde goýup gidipdir. Bäş zady. Bismillah, birinji, ene-atanyň yrazyçylygy diýýär. Yrazyçylygyny şu taýda goýupdyr. Nirde goýupdyr? Ene-ataň dabanynyň aşagynda. Eneň-ataň yrazy bolmasa sen hek beren bolup oturma. Ölýänçäň günde gatna mazaryna. Bagyrtlap ýat. Kelläňi sok. Sadaka ber, agla. Şondan yrazyçylygyny al. Şony alyp bilmeseň, sen ogul dälsiň, sen gyz dälsiň. Birinji. Ikinji. Allatagalla apadyny şu ýeriň ýüzünde goýup gizläp goýandyr. Nirde gizläp goýandyr? Apadyny. Şer bilen dogan edip goýandyr. Bir ýerde şer bar bolsa şoňa barsaň, iki sany peýaň uruşyp duran bolsa aralasaň, Birden ertir bolar bir zat bolan bolaýsa, iň bolmanda işiňden galyp milisiýa gatnarsyň. Şaýat bolarsyň suda. Şerden gaçaweriň. Mydama giň boljak bolaweriň. Ýagşy adam bilenem duşuň. Üçünji. Allatagalla kabulynam şu dünýede goýandyr. Kabulyny indi diňlän berip geliň. Hälem aýtdym namazy. Bäş zadyň biri kabuly namazdyr. Bäş wagt namazy. Şu namazyňyzy okamasaňyz kyndyr ýagdaý jogap beriljek zatdyr. Şu üçüsinem razy ediň Allaň. Dördünjisi, dostlarynam şu dünýede goýandyr. Dostlaryny. Dostlary kimlerdir? Pygamberlerdir, pirlerdir, alymlardyr, jomartlardyr, sahylardyr. Şolar bilenem ony dost bolup ýaşaň. Ol ýöne hökman dost bolup, ony ýöne pygamber ýok diýip ýörmäň. Pygamber iliň içinde pygamber kändir. Pygamber tapmasaň pir tap, pir tapmasaň molla tap, molla tapmasaň alym tap. Şeýdip ýaşa. Dört boldumy? Indi bäşinjisi. Gadyrynam şu dünýede goýandyr. Gadyryny. Gadyryny nämede goýandyr? On iki aýyň içinde iň ýagşysy Remezan aýydyr diýen. Onda-da içinde ýagşysy Gadyr gijesidir diýen. Ýöne Gadyr gijesi diýip ýigrimi ýedinji Orazaň ýigrimi ýedinji gününe nem etmäň-de, her gije Allatagalla diňlejekdir. Rejep aýynda-da, Oraz aýynda-da Allajana sygynyp ýalbaryň. Ýöne gerek zadyňy diläň. Näme bize gerek? Abraý munda. Onda-da iman. Şol ikisini diläberiň, galanynyň hemmesi şoň yzyndadyr. O dünýäde ak iman alyp bilseň, şu dünýede abraý gazanyp bilseň, iliň içinde, jomartlykdamy, sahylykdamy, ýene bir zatlardan gowy zatlar, sen hökmany Allanyň dostusyň. Hökman gelin goltugyňdan tutup, hany Allany görkez diýip bir-biriňi dyzap durmaly däl. Alla mydama ýanyňdadyr, gursagyňda. Ähli etjek ybadatlaryň, ähli berjek sadakalaň Alla üçindir. Ol seni synap görýär. Ol seni synap görýär. Berýän berenokmy? Bermezek baýlardan Alla-da hoş däldir, özem hoş däldir. Ahyryny biler ol. Şu zatlary bilip goýuň Allajan, eger agyr ýerde bolsa, aýdan zatlarymda agyr zat bolsa, düşnüksiz zat bolsa, Men peşanaly elinde ýaşaýan. Baryp sorabilersiňiz. Günälerimizi ötüň. Ýöne şu aýdylýan zatlardan sapak alyp ýaşalyň. Biri-birimiziň hormatymyz ýatmasyn Allajan. Allah uzak ömür bersin. Bäş günlük ýalançyda abraýdan aýyrmasyn, kyýamat günem ak iman bersin. Hemme Täçhommatjan berýän sadakalaň öz dergahynda özüň kabul eýle. Bizä örän hoş bolduk. Galan günlerimize mundanam hoş bolup ýaşaly Allajan. Birek birekden ýagşy zatlar öwreneli, sadaka bermäni öwreneli, hemaýat etmäni öwreneli, bir birimiziň göwnümizi awlamany öwreneli. Täçegen, bir töwir edip ber. Ýeneki ýyllarda baş saglygy, jan saglygy, agzybirligi bilen şular ýaly daýy-ýegenler bolup oturmagymyzy ýene miýesser etsin. Hemmämize-de. Ana, indiki aýlaram, soňky aýlaram diýýän, Oraza degişli aýlar. Indi garşy alýas, nesip etse, indiki aýlaram garşy alarys. Ana, näme ýagşy dilegiň, maksadyň bar bolsa diýýän, Alla saňa ýetirip bolsun diýýär. Hemmämize-de. Şörik gerek, gerek gerek. Bizi ýokdan bar eden Hudaýa şükürler bolsun. Bize behişdi döwür beren Hudaýa şükürler bolsun. Saçagymyza bol çörek egsilmez yrsgal beren Hudaýa şükürler bolsun. Parahatçylyk berip şuň ýaly ýazylyp ýaýlap sadaka bermäge mümkinçilik beren Hudaýa şükürler bolsun. Allah Tagalaň buýran bäş parzyny ýerine ýetirmäge niýet edinýän şu jemagata Allah güýç kuwwat abraý bersin. Sadakalaryňyz kabul bolsun. Allahum Rabbina atina fid dünýa haseneten we fil ahireti haseneten we kina azaben nar. Hawa, Orajan. Hawa, ogul toýy gutly bolsun Allajan näme. Görjekleriňiz gowy bolsun. Hawa. Ömri uzak bolsun Allajan. Toýuň başlangyjy bolsun. Şular ýaly toý etmek hemmämize miýesser etsin Allajan. Hawa, toýluk bolsun. Gurbaýanyň bolaýyn wepaly ýarym. O ýarym, gel ýarym, gel ýarym. Aç ýüzüň görmäne ýar intizar boldum eý. Ýüzi gül gulçaly sapaly ýarym waý gel ýarym Aç ýüzüň görmäne ýar intizar boldum eý. Gel gidelim ýerlerden selaser. Selaser, selaser, waý selaser. Ýaý zülpüň dal gerdene ýaý sermeser. Lebleriň şirindir misli balewser waý gelewser. Ak ýüzüň görmäne ýar intizar boldum eý. Maýa meňzetdim aýlaý gözüňni Gözüňni, gözüňni, waý gözüňni Eşidermen şirin şirin aý aý sözüňni. Bir bakana bilel görsek ýüzüňni waý ýüzüňni Gül ýüzüň görmäne ýar intizar boldum eý. Aşyk hemraýa şypaýa dilär renjine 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 waý renjine Hataýan guşum ýykmandyr hatyň genjine. Köňlümi Eýrany Turany gezdim arap ajal ilinden eý Görmedim seniň deý ýar Howaý azyl gelin Eý jahan reňlisinde bagyň gülünde-leý, Bolmaz özüň deýin ýar-aý-aw, Howaý-aý-aý gelin-eý. Aý-aý gözlesem janalar garaý gözlerim, Gözlesem janalar garaý gözlerim, Leýli direlder-ow, Leýlim, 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 Şirineý sözlerim, şirineý sözlerim. Aý-aý badam gabaklaryň güler ýüzleriň, Süýjüdir lebleriň-ow, Leýlim, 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 Owadan Leýlim, miweden gelin. Şerbet gelin ýutmana-laý, Göwnüm takat tapmaz ýaraý, Üzülip gitmäne ýaý. Eý, duzak gurup çyn aşygyny tutmana-laý, Hezil pil başdan aýak ýaraý-ow, Tor edil gelin-eý. Aý-aý-aý, gözleseň jaýnalar garaý gözleriň, Gözleseň jaýnalar garaý gözleriň. Ölini direlder-ow, Leýlim, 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 Şirineý sözlerim, şirineý sözlerim. Eý, badam gabaklaryň, güler ýüzleriň, Süýjüdir lebleriň-ow, Leýlim, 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 Howaýdan Leýlim, miweden gelen. Howaýdan gelen, eý, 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 miweden gelen, eý, eý. Bäşim aga, sag bol aga, janyň sag bolsun. Atamal kaka bir toý gutlap ber amca. Janyň sag bolsun. Eziz adamlar Allajan toý toý ulaşsyn, eli ýaga bulaşsyn, geljek ýylyň yrsgal döwleti agzybir bolsun. Bu gün meniň borjum Watan waspyny diýmek, zähmet çekip der döküp her kim öz yrsgyny iýmek, külli türkmen borjy ene topragyn söýmek, perzentleriň ak ýürek, gülle Türkmenistanym. Açdyk topragyň syryn, nebit bilen gazyň bar, pagta bugdaý hem üzüm injiriň bar, çölleri suwa ýakýan bol suwly derýahyň bar, Jeýhun ýetdi Hazara, gülle Türkmenistanym. Demirgazyk bezegiň, Köne Wasyň düzlügi, Lebap ili gülzardyr hem Pendiniň düzlügi, Günorta-günbatarda ol Kesarkaç düzlügi, Eçildi ene toprak, gülle Türkmenistanym. Her pasylyňy aýdaýyn. Hasyllydyr güýzleriň, gyşda ak gar oýnaýar. Seniň oglan-gyzlaryň, bahar paslyň bir jennet, tomus kölde gazlaryň, dört pasylyň nurana, gülle Türkmenistanym. Ata Bally ynanýar, sözleriniň jaýlygyna, külli türkmen göz ýetirdi topragynyň baýlygyna. Dünýä dursun parahat, ene guwansyn ýuwlugyna, toýuň baky sowulmaz, gülle Türkmenistanym diýýär. Eziz türkmen doganlar, toýuňyz gutly bolsun. Çaryjan, gutly bolsun. Geljek ýyl agzybir yrsgaly döwletli bolsun. Diňle ýene. Adam ogly, synagda sen, otur oýlan pikir eýle, şu dünýede ýaşap ýörsüň, ýaşadanyna şükür eýle. Bir bendäniň aýagy ýok, nädip boldy pikir eýle, seň aýaklaň ýöründe bar, ýöreýäniňe şükür eýle. Köp ýigitler öýsüz galdy, kimden boldy pikir eýle, seniň bu gün öz öýüň bar, gadyrlana şükür eýle. Ýene birini iýdip ýörler. Wah, gözleri kör, pikir eýle, Ýalançyny görüp ýörsüň, görkezenine şükür eýle. Allah size yrsgal berdi. Näme etmeli pikir eýle, çeýnegeniň özüňkimi? Ýok, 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 ýuwdanyňa şükür eýle. Hapa işden daşda duruň, soňun gözle pikir eýle, şu dünýede duşmanyň ýok, ýoklugy üçin şükür eýle. Ata bally synaň sagat, iman hakda pikir eýle, aýyň günüň aýlanyp dur, eziz Alla, şükür eýle. Eziz Allajan, şular ýaly toýa ýetireniňe ýüz müňlerçe şükür biz kändir. Indi bir şadyýandanam aýdyp bereýin. Baba Gammar boldy seni döreden, Dünýä owaz saçan türkmen dutary, Ömür boýy seni elden düşürmen, Toý-baýram gelşigi türkmen dutary. Tarym inçe diýip näzirgenmediň, Aslym agaç diýip azyrganmadyň, Seni şeýle bir güýçli bezirgenmidiň, Göroglyň syrdaş türkmen dutary. Meňliniň gözýaşyn Hywa ýetiren, Pyragyny öz iline getiren, Şahyryň sözüni halka ýetiren, Geçmişiň şaýady türkmen dutary. Şükür bagşy çalyp ýördi Eýrana, Gulamyň abraýy gitdi weýrana, Eýran-Turan galyp muňa haýrana, Kebelek oýnadan türkmen dutary. Elden düşürmedi sazanda mylly, Seň inçe syryňy ýaşlykdan bildi, Şirin owazyňdan türkmen dem aldy, Ylhamlar çeşmesi türkmen dutary. Ähli aşyklaryň derdini ýeňleden, Ýigitler söýgüsin gyza aňladan, Dostluk sözün bütin dünýä diňleden, Toý güne çagyran türkmen dutary. Ata Bally dutara ýazgyn kyssa, Sag el bilen kakgyn soluňda desse, Dutar sesi çyksa dikeler hassa, Gyzamygyň dermany hem türkmen dutary diýýär. Çaryjan gapyňda mydama toý bolsun, bagşy aýtsyn, yrsgyň zyýada bolsun. Merhumlary ýatlap, hemmesini ýatlap, Çalbaba atamyzyň öten geçen lebereli peder eždat diýeniniň hemmesine ýeter. O ýerde näme Nurly kakam bar, Ylýas kakam bar, Ata kakam, Illi kakam bar, Aga kakam bar, meň kakam ine Çary bar, dogan garyndaş gelneje uýalarymyz bar. Şularyň hemmesini ýatlaýas ýegenlerim. Ýöne Çaryjan ýatlasaňam bir zat edeýin. Ol ölä aýan dirä güman diýýär. Sen olary göreňok, olar bizi görýär-ä. Seň toýuňa şat bolup otyr olar. Biz ýöne öz şatlygymyzy göterip bir şoňa ýöne mesjilge çydasak bolar. Ana toýuň toýulaşsyn Allajan. Dünýäde mukaddes näme diýseler, iň mukaddes zat diýýärin çörek. Baldan süýji zat ýok diýselerem çöregiň orun tutmasa gerek. Uruş ýyllarynda saçaklar boşap, köp boldy keseller gyt boldy çörek. Şeýle agyr günde ýaşan atalar perzende gaýtalap aýtmagy gerek. Iş başyny tutman ýatanyň üçin, Men seň yrsgyň diýip seslenmez çörek. Ynsan bäş günlükde ýaşamak üçin öz iýjek çöregini gazanmak gerek. Ynsanyň öýüne gelende myhman, ilki uzadylýan duz bilen çörek. Nirede soralsa aýdyň sakynman, asuda asman hem çörek gerek. Topar-topar bolup myhmanlar gelse, toý toýa meňzemez bolmasa çörek. Çörek näme şony ene-ata bilse, ol öýüň çagasam biläýse gerek. Saçak doly diýip, taşlamaň her ýan, Har bolan ýerinde eglenmez çörek, Ýatanyny görseň galdyryň bir ýan, Ýa-da kisä salyp gaýtmaklyk gerek. Gülleýär türkmenimiz guwanyň dostlar, Türkmen saçagymyzda bol bu gün çörek. türkmeniniň adyndan seslendim dostlar. Eý dünýäniň ýüzünde parahatlyk gerek diýä. Uruşlar daşda bolsun Alla. Mydama gapylarymyzda toý bolsun. Şadyýanlyk bolsun, hezillik bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun Alla. Biziň ojaklarymyzda-da gapylarymyzda şolar ýaly mydama toý bolup, jemagat üýşürip gülüşip iýip-içmek miýesser etsin. Toýdan ýetir Hudaýjan. Alladanam razy Çarjan sizdenem hemme dogan garyndaş inilerim agalarymdan baryndan razydyryn Hudaýjan. Ana toýuň toýlaşsyn Allajan. Yrsgal döwleti bolsun saňa yrsgal berýän bolsun hyzmat edýän bolsun Ogulşeker ikiňize. Ana ömrüňiz uzak bolsun. Gurbanyň bir ýyl wepaly ýarym Goýarym, gel ýarym, gel ýaraýam Aç ýüzüň görmäne ýar Intizar boldum eý. Ýüzi gül gunçaly sapaly ýarym waý gel ýaraýam Aç ýüzüň görmäne ýara intizar boldum eý Heý heý. Bu ýerlerden seraser, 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 waý seraser, Hyzýa zülpüň dal gerdene ýaw serbeser. Lebleriň şirindir misli balawser waý gelewser Ak ýüzüň görmäne ýar intizar boldum eý. Aý Humaýa meňzetdim aýnaý gözüňe Gözüňli, gözüňli waý gözüňli Eşider men şirin şirin aw sözüňli. Bir bahana bilen görsek ýüzüňli waý ýüzüňli Gül ýüzüň görmäne ýar iltizar bolma Hey hey. Aşyk Hemraýa şypa dilär renjine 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 waý renjine Hatda guşy ykbaldyr köňül genjine. Köňlümi tama eýlär göwsüň geljini waý geljini Aç ýüzüň görmäne ýar intizar boldum Hey hey. Ak ýüzüň görmäne ýar intizar boldum eý. Eýrany Turany gezdim arabaja beýlinde Görmedim seniň deý ýar Owadan gelin-eý. Eý jahan reňlisinde bagyň gülünde-le, Bolmaz özüň deýin ýar-aw, Gülbaýadan gelin-ow. Aý-aý gözlesem jan alar garaý gözleriň, Gözleseň jan alar garaý gözleriň, Ölini direlder-ow, Leýlim, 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 Şeýleý sözlerim, şeýle sözlerim. Aý-aý badam gabaklaryň güler ýüzlere aýaň, A süýjüdir lebleriň-ow, Leýlim, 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 Howadan gelen, miweden gelen. Gara ýüzüň şerbet deýin ýutmana-laý, Göwnüm takat tapmaz ýaraý, Üzüp gitmäne-leý. Eý, duzak gurup çyn aşygyny tutmana-laý, Zülpün başdan aýak ýaraw, Töre edil gelin-ow. Aý, nepes aýdar aşnalygym ýat bolmagaý, Nepes aýdar aşnalygym ýat bolmagaý, Bir görmesem Leýlim, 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 Eý, göwnüm şat bolmaý, Göwnüm şat bolmaz. Aý, aý, dünýäde seniň deý, aý, perizat bolmaz, aý, Meger ýere ildiň-ow, Leýlim, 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 Howadan Leýlim. Howadan gelin-aý, aý, aý, howadan gelin-aý. Heý! Aman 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 keşdedir Başy ýaşyl ýaňaklary ýar gyrmyzy. Altyn kümüş dakynypdyr synyny Läle kimin dodaklaryň ýar gyrmyzy. Eý gyrmyzy, ýar gyrmyzy, Eý ýar gyrmyzy, ýar gyrmyzy. Bogul bogul on barmagyn gyrmyzy, Läle kimin dodaklaryň ýar gyrmyzy. Eý eý gel gyrmyzy. Ah ýerim söňňüsi o jaýdandyr bu jaýda Aman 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 o jaýdyr Jan ornuna galan akar ýar didemdir. Yşk dagyna daşlanır benim synamdyr Ýaryň gözi şo daglara Eý gyrmyzy ýar gyrmyzy Eý ýar gyrmyzy ýar gyrmyzy Bogul bogul on barmagyn gyrmyzy Läle kimin dodaklaryň ýar gyrmyzy Eý eý gel gyrmyzy. Ah ýerim isti saçyň talşybygyň dessesi. Aman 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 dessesi agzyň baldyr arzymanyň ýar pissesi. Bugün bugün ol barmagym ýaýyr gyrmyzy Eý gyrmyzy ýaýyr gyrmyzy Eý ýar gyrmyzy ýaýyr gyrmyzy Bugün bugün ol barmagym gyrmyzy Läle kimin dodaklarym ýaýyr gyrmyzy Eý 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 gelawer. Gowy el çarpalyň mähribanlar. Bir ýürekden el çarpalyň hemmämiz. Şu ýaşululara hormat bolsun tüweleme. Türkmen sungatynyň ägirtleri ýaşulularymyza hormat bolsun. Janyňyz sag bolsun ýaşulular. Başyňyz dik bolsun.